Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 16-njy mart hepdeniň çarşamby güni men ýene siziň bilen Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna daraşan Murat Gurbanov. Men şu gepleşigimde Türkmenistanyň bolup geçen prezident saýlawlarynyň resmi taýdan maglumatlaryna siziň bilen seredip, oň üstüne güljek bolýar. Men näçe güljek bolýanymy häzir size düşündirýär. Gelin serdiň hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň saýlaw merkezinden gelen ýanky resmi taýdan maglumatlary. Serdim. Türkmenistanyň saýlaw merkeziniň hasabyna görä, jemi Türkmenistanyna saýlawçylaryň sany 3.460.000 adam. Şunu bellek goýun. 3.460.000 adam jemi Türkmenistanyna saýlawçylar. Indi şol saýlawlarda 3.460.000 adamyň içinden 97,12% adam saýlawlara gatnaşdy. Ýagni 3.356.200 adam saýlawçy adamlar saýlawlara gatnaşdylar. Türkmenistanyň daşyna saýlawlara gatnaşan adamlaryň 90,93% gatnaşdy. Ýagni egerde Türkmenistanyň daşyna 1,5 million halk baý bolan bolsa, onuň 1.363.950 adam gatnaşdy. Şol adamlaryň 70%, ýagni 1.200.000 goly adam Türkiýede ýerleşýär. Diýmek, pasolluğa we konsul, ýani generalny konsulluğa Ankara bilen Stambullaky baran adamlaryň sany 900.000 adam bolmaly. 900.000 adam, 930 adam bolmaly. Indi maňa jogap beriň. Pasolstva, Ankara'da pasolstva, Türkmenistanyň pasolstwasyna we Türkmenistanyň baş konsullugy, Stambullaky ýerleşen baş konsulluga ikisini jem alyp görsek 900.930 adam bardymy şolara. Elbetde ýok. Elbetde baran bolsa bir ýanky 1 milliondan bir 7%, 5% adam barandyr. 50.000, 100.000 adam barandyr. 100.000 adam alyp görseň, onda bir 10%-da barabar bolýar. Ine şeýle ýagdaýlar, şonuň üçin şu maglumatlary biz häzir izarlap geçer. Näçe men şu maglumatlar, gülkünç maglumatlar diýäni size düşündirýän. Serdim. Türkmenistanyň daşyna ýaşayan adamlara aýratyn seredeli, Türkmenistanyň içindäki ýaşayan adama aýratyn seredeli. Men kompýuterde seretmeli bolýan sen maglumatlar köp. Türkmenistanyň saýlawlar merkezine görä Serdar Berdimuhammedow prezident saýlawlaryna 72,97% ses aldy. Ýa-da Türkmenistanyň ýanky prezidentligine saýlanýan Serdar Berdimuhammedowa bütün saýlawçylardan 2.524 adam 24.762 adam ses berdiler. Onunla diýmek 12 martda hemme saýlaw uçastygyna adamlar dıkı bolup ýanky şol ertiden akşama çelli adamlar barıp durmaly şöyle. Ine Adatlyk radioda ýalňyşmasam ýa Türkmennews hataplak gördü. Mysal üçin bir saýlaw uçastygyna 1.350 adam bar. Bir kiçik etrapda. Etranyň bir kiçik owuzyny ýa nimetinde, lewapda. Şonda egerde şondan 97% adam gatnaşan bolsa, diýmek takminan 1.200 adam gelen bolsa, özüňiz üns beriň 1.200 adam näme gelmeli? Ol bir günde ýanky ýalňyşmasam 10-dan 17 nol çel saýlawlar bolunmasa, diýmek 7 sagatda şular 1.200 adam gelip çykmaly. Diýmek şonu ýanky 10-a bölen ýagdaýynda da 130 adam, 140 adam bir sagatda gelmeli. Diýmek 60 minutda 130 adam gelýän bolsa, her minutda 2 adam gelmeli. Ünsörüm, her minut geçmeke 2 adam ýöne gelip olam iýdigidir. Üzülmeliler. Olay bolmaly. Elbetde ýok. Sebäbi Berdimuhammedow kezzaplar. Men bulary maşennikler diýen bütün dünýä kezzaplar. Näme bütün dünýä kezzaplar? Ünsörüm, şu adamlar Serdar Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedow bütün dünýäni alýarlar.
Haçanda sen diňe Türkmenistan'a aýrylsan, onu sen Türkmenistanyň kerzagi bolýar. Bütün dünýäni alýarlar. Bular näme diýerler? Bular Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlaýarlar. Bular Türkmenistanyň pullaryny ogurlaýarlar. Bular Türkmenistandaky ýaşaýan, içinde daşynan adamyň feslerini ogurlaýarlar. Bular Türkmenistanyň halkynyň haklaryny ogurlaýarlar. Bular bütün dünýäni alap, ýani saýlawlarda maglumatlary podtasowka edip, pripiska edip, bütün dünýäni allayan maşennikler, halkara maşennikler. Men şondan şu halkara maşennikler diýen. Indi gelim bul ýani diýenim Türkmenistanyň saýlawlary 97,12% saýlawçylar gatnaşdy diýär-de. Gelin mysallary berdiň. Beýlik döwletleriň adamlary nähilike, näme saýlawlara gatnaşýarlar? Ünsörüm, Rossiyada o ýerde de bir diktator döwlet. O ýerde de pripiska falsifikasiýa bar. Ýöne şolar şu falsifikasiýa bolsa da şu ýerde jemi soňky saýlawlarda 66,7 adam gatnaşdy. Prosent adam gatnaşdy. Umum saýlawçylardan. Ünsörüm, bizde 97,93, Rossiyada 66,7. Näme bizim adamlarymyz şuraya jemgyýetçimi, şuraya saýlawlara baryp aktivmi olur ýaly bizim ýanky saýlaw edýän adamlaryň möçüri uly bolar ýaly. Elbetde ýok. Bizde jemgyýet ýatyryldy. Jemgyýet sözü ýoga ilat galdy. Jemgyýetiň içine grajdansk aktivistler ýatyrdylar. Tehel bir ýer zat ýetip büyük polisiýa baryp emheme gelip sen näme şu günden näerdämi? Şu günden hem galjak bolýaň diýär. Bize öňe çykmany yer beren oklar. O näme biz bir günne ömrümizde çıkmayan adam 30 yılda bir günde üyüşüp 97% bolup ses berýär. Ol kelleňe tygjagan zat däl. Indi beýleki ýurtlara seýlerim. Seýdim. Amerikada soňky saýlawlarda adamlar nähil agitasiýa bolup, adamlar gatnaşyp, ýanky Biden'a, beýleke, Trump'a sesler berip, agitasiýony kampaniýalar, agitasiýony maşynalar, samolyotlar gatnap, poýlar gatnap, adamlar ýanky bir ýylyň dowamyna bir ýarym ýylyň dowamynda adamlar ýygnap, bir gün galanna hemme ýygnap bilen adamlary jemi 66% boldy. Amerika iň köp ýygnan adamlary 1900-njy ýylda 77%. 77% 1900-njy ýyllar rekord boldy. Şondan bäri 1,5-2 ýyl ýanky agitasiýalara geçip hemme ýanky ştatlar işläp bütün halkyň içinde ýanky adamlar feslerini berdirjek bolup ýanky saýlaw uçasyna getirjek bolup bir näçe milliard pullar soňup ol jemi 66% getirýär. O näme Türkmenistan bir köpük soňman 97,93% getirýär. Bir kelleňde aýlap bilýärmi şunu? Indi Ýewropa döwletlerine seýler. Bolýa Amerika ol bir ýygalyk bazat diýeli, ýeni bir zat diýeli. Ine Ýewropa, ýene bir ýygalyk döwlet. Seýdim şunu. Ýewropada soňky Ýewropanyň prezidenti, Ýewroparlamentlara saýlawlar geçirilende 51% adam gatnaşdy. Onu da agitasiýa geçip pullar berilip adamlar giýjewini ýanky duşup bir ýarym ýyl adamlar bilen duşup agitasiýa, maşinler ýüýtü agitasiýa uly stadionlarda geçirip zat edip şular 51% adamlary saýlawjylary ýygna bildiler. Ses berilişdi. 51% diýmek rekord diýmek. Beýleki ýyllar 47, 46, 45 bolýardy. Şu 51% adamlar ýygnanlaryna bular rekord diýip aýdýar. Ya näme Ýewropanyň adamlary Türkmenistanyň adamlarynyň gömüp näme? Ya düşnen okmy ses bermeliligini. Düşün ya. Awa. Ya da Türkmenistanyň adamlar şeýle bir watançy, şeýle bir ses berji şu 97,93% ýanky saýlawlara gelýärler. Elbetde bu ýalan. Bul masgaraçylyk, dünýä masgaraçylygy. Bul halkara kezzaplar. Serdar Berdimuhammedow we Gurbanguly Berdimuhammedow edýän oýunlary. Ondan siz aýdýaňyz, ine Serdar Jan gelse gowy bol. Näçe gowy bolsun?
Bular zahmat edip dur. Bular bizim Türkmenistan'ımızı zahmat ettiler. Nämet gowy bolsun? Egerde birinji ädimi uğurluk, maşinçilik bolsa, kezzapçylyk bolsa, onu beýlik ädimler näme bolsa? Özüň sedim. Senin Berdimuhammedow 2006-njy ýylda gelende näme etdi? Eýýäm kezzaplygyny etdi. Zahmat etdi. Eýýäm şöýle kanun esasynda wagtlyň hökümetiň ýolbaşy hökmünde mejlisiň ýolbaşy öwrelde ataýyp boljak bolanno 27-nji dekabrda bir günne iş gozap 10 ýyl basdylar görgüliň. Näçe? Täze şoň wezipesi gerekdi. Bir günne jenaýat kaldyryp, oňun bir zatyny tapyp basdylar. Täze ol päsir berýärdi ýolda. Kanun boýunça ol bolmaly. Ne şuram? Ünsürin kanunu seyretmen, işler seyretmen, ol alkaş yoldaşlarını getirip, olorda tasdikladıp, Kazakstan'ın adamlarını getirip, olara onun diktatör, öz halkını atyan hükümetleri getirip ve Xitay'ın adamlarını getirip, yine halkara kurmaları geldi, bize tasdikladı. Ünsürin, Amerikan devleti şu gün reklamasya çıkardı. Türkmenistan'da sayılar geçmedi bir kanun. Avrupa Birleşiği olum çıkardı. Türkmenistan'da kanunsuz sayılar geçti. Hiç kim tasdiklanıyor. 30 yılla intek bir gelen Türkmenistan tasdiklanıyor. Sayılar arası açık geçti. Biz şundan niye bunlar diktatörler? Bunun birinci ädimi öldürmek, uğurlamak, halkara kezzapçılık. Ondan iyidi näme bolsun? İyidi edil. Türkmen başı diýen bir kezzap we arkadan den kezzap bolýar. Eni Serdardar diýip bir kezzap bolar. Şoň üçin hormatly adamlar, hakyky resmi taýdan saýlary sersek, biz dünýäni osup geçdik. Dünýäde ýok bolar ýaly sanlar. Biz dünýäni osup geçdik. Ýöne bizim resmi taýdan maglumatlaryma serseňiz, Türkmenistan 6 milyon 140 min adam ýaşaýar. Siz oýna diýäňiz. 10 adam ýaşata Aşgabatda gezsen sen her köçede bir 200-300 adam görürsin. Beýleki döwletlerde ýaly. Görünen o adam ýok. Hemme daşyna çykdy. Eger daşyna çykan adam 1,5 milyon bolsa, olum 45% bolýan bolsa, onun içinde diýmedim diýene 2 milyon 350 min galýada. 6 milyon adam ýok. Bulun hemme zady ýalan. Durmuşy ýalan, wezipesi ýalan, alan sesleri ýalan, uğurlayan pullary hemme zady aýyan zatları yalan. Ol ınana ýaly. O zaman näçe Türkmenistan düzelsin? Halkara kezzaplar. Indi gelin hakykata seyredelim. Näme bolup geçdi Türkmenistan'da? Hakykatdan. Hakykatda Türkmenistan'da geçirilen prezident saýlawlarında gatnaşan adamlaryň bizim maglumatlarymyz boýunça 13%dan geçen ok. Mümkin 7, 8, 10, 12, 13'den geçen ok. Indi ünsürin. Ine men şu arada bir misal eterin. Livat vilayatynyň bir etrawynyň bir kiçik owuzundan bir saýlaw участогы bar. Şondan maňa ýolbaşy jaň etdi. Murada, näme beýle bolýar? Men birinji gerek ýa-ni saýladylar, şu saýlawyň участоgyny ýolbaşy. Jemi 1350 adamdan 180 adam geldi saýlawlara. Onun gelenleri de ýa-ni adamlar, polis, MHM işgärleri ve beýleki adamlar, ýürüýte gelen adamlar her adama 7-10 sany näme dyndyryar, bülten dyndyryar. Ol içinde giýip saýlaw boldum, registrasiýa etdim, üns berýän ýok diýär. Marana. O diýe men hatta özüm bir seyret gördüm. Türkiýadaky ýaşap ýören adamyň Türkmenistanda ýok. Şonuň adynyň sesleri dyndyryar. Ine sizin sesleriniz näme ogurlanýar? Gyrda otursaňyz, oturuň, dik duruň, tapagy ýok, seslerinizi ogurlap, şu iksan kezzap, Serdar Berdimuhammedow we Gurbanuly Berdimuhammedow halkara kezzaplar bütün dünýäni alýar. O zaman şey diýär, men näme çekdim bolýar, men basjak bolýar. Ay bolýar, menem zat edilemok diýip durdum diýär. Şu ýaly ýagdaýlar saýlawly geçenlerdir diýär Murada. Ol diňe bir saýlaw участогунdan näme beýlik saýlaw toplumyndan maglumatlar şeýle geldi. Približitno deňrak maglumatlar. Şoň üçin biz hasap gördük, şonuň diýen maglumatlaryny takminen hasap gördük, 13%dan geçen ok.
Inni Ferderin, egerde Türkmenistanyny resmi habarlaryň gözüňde tutup geçirilen saýlawlaryň sanlaryny seýretsek, onda şol ýaly netijeler çykartyp bolýar. Türkmenistanyň halkynyň sany 6.140.000 adam. Takminan, üýtgäp dur ýanky her gün diýen ýaly. Türkmenistanyň saýlaw merkeziniň hasabyna görä, Türkmenistanyň saýlawçylaryň jemi, Türkmenistanyň saýlawçylaryň jemi 3.460.000 adam. 3.460.000 adam. Diýmek halkyň 46% entek 18 ýaşa ýetmedik ýetinjiler. Diýmek umumy 6.140.000 adamdan 46% ýaş ýetkinjek diýip hasaplanýar. Galan 54% bolsa saýlawçylar 18 ýaşa dolan saýlawçylar diýip hasap edilýär. Diýmek 3.460.000 adamdan hakyky 3.360.000 adam 350 adam gatnaşyp bilýär. Umum saýlawlara. Pardon. 6.140 adamdan 3.460 adam gatnaşyp bilýär. Şo saýlawlara. Indi şo saýlawlar gatnaşan adamyň 3.460.000 adam Türkmenistanyň saýlawçylara aňarda öldürsin 56%. Onça adam ýok Türkmenistanyň. Türkmenistanyň biziň hasabymyza görä bar ýogy 2.350.000 adam bar. Biz niýeden aldyk bu maglumatlary? Biz bu maglumatlary her ministrlik öýleriniň ýanky adyk harytlar boýunça almaly meýnamatyny berkidiler. Şunça adamlyk Türkmenistanyň harytlar bolmaly. Buğday boýunça, un boýunça, şeker boýunça, ýanky ýağ boýunça hemme ministrlikde şo bursan. Diýmek bu hakykat. Sebäbi sen haçanla zagatowka demde, ýani taýar rezerw boýunda Türkmenistan umumy ýanky adam sanyna görä edilýär. Şu maglumatlar hak. Bizim statistika maglumatlarymyz gizlenýär. Näçip? Ya onun hakykatını aýtsaň bizde katastrofa. Şoň üçin onu gizlep, o ýerde emheme giýje uny ýani kapyny saklap dur. Bir adam bir maglumat berýärse, gün türme odandy pägdiýär. Öň bir kerek berilip bolýan, marda bir maglumatlar alyp odandy pägdiýär. Şol ýa gizlýärler. Ya ol maglumatlar diktatorlaryň haklyk netijeleri. Onu gizlep, koeffisient goşup ýani allak gelýär bütün dünýäde ve Türkmen halkyny. Bizde 6.140.000 adam ýaşaýar Türkmenistanda. Mümkin näme? Bizim adam sanymyz ülkütdi. Azylyk gitdi. Bizim ýaş dogulýan çağlarymyz ölýär. Her maşalda 3-4 sany çağa dogulýanymyz häzir 1-2 adam. 30 ýyllar. Ondan başga 70-80 ýaşaýan bolsa häzir 55, 56, 60, 65 ölýän adamyň sany gat köpeldi. Yani prosent sany 70-80'e var bu prosentden. Indi bir 70 ýaşasaň ýaşa bildi diýerler. Şu ýaly kyn bolansaň, bular bolsa demografiýa ýa sanlar üstün bolýar. Beýleki döwletlere görä üstürýärler. Üstürýärler Özbegistan näil şoňa görä üstünlük bolýar. Özbegistanyň maglumatlar açyk, istenen adam statistikalar alyp bilýär. Barlap bilýär. Türkmenistan ýapyk döwlet, maglumatlary ýapyk, informasiýa ýapyk, saýlawlary ýapyk. Açıklık yok olmuş orada. Çekken kontraktlarına çelli hakikattan hem Türkmenistan'ın yani gazete jurnallarına planlanan kontrakt çekildi. Şu yani möçberde pullar geçirilmeli deyip. O sanlara yok. Kim bilen neler edip diyorlar. Pul gelen pulların tebigat bağlılığının pullarını yok daşınak fondları koyup o yüzden oğurlak gibi otuyorlar. Türkmenistan bütçesinde düğüne gelen. Yani şundan halk gösteriyor. Newtladın ýanky nırh galya bolýan, bizim halkymyz ondan beter keselýär. Hal maddi ýagdaý. Ine şol Türkmenistan. Ya ugurlar, bular halkara kezzaplar. Ine ýene dowam edelim, hormatly vatandaşlar. Ine düşnükli bolýar, şular näçip statistikany ýokarydylýar, sebäbi ine Türkmenistanlyk hemme zat gülýär, diňip ösýär, saýlawlarda da sesler köpeltmek üçin. Şoň üçin statistikany ýokarydylýar. Hakykatan aýdanoklar.
Ne ola bir näme şu statistikany ulanýarlar. Ya da cemiyet yani kurumlardan bütün dünyadan kömekler alanlar adam sanyna göre köprek pul ýerler. Ulanma. Fe bular kezzaplar hökümetde işlep uğurlu edip ýören kezzaplar. Inni gelin biz şeýle seredelim. Türkmenistanyň umumy 2 milyon 350 000 adamdan hakykatdan hem 13% adam ýaşajalardan 13% adam ses berdi. Diýmek 168 025 adam ses berdi. Umum 35 000 adamy harby guluklar, 9 000 adamy emhimi işärleri, 14 000 adamy polis işärleri, jem alyp görseň 58 000 adam bar. Onda 110 000 adam studentler, molimler, wraçlar, ýa-ni hökümetdäki işleýän, zawod, fabriklarda işleýän adamlaryň jemi 110 000. 110 000. Onda diýmek Türkmenistanyň içinde 168 000 adam ses berdi. Bu hakykata meňzeýär. 13%. Türkmenistan daşyny indi. Türkmenistan daşyny bizim ýa-ni maglumatlarymyz boýunça 1,5 milyon adam ýaşaýar. Onun 45%'ini aýyrsam, ýa-ni çağa, ýaş ýetinjikler diýsen, onda 825 000 adam bar. 825 000 adamdan bizim takminlerimiz boýunça 13% alsaň, diýmedim diýende bir 107 000 adam ona ses berildi diýerler. O hakykat maglumatlary. Türkmenistanyň maglumatlaryna seretseň, şo ýerde 900 000 adam ses berdi diýerler. Ýöne bizim maglumatlarymyz biz takminan 100 000 adam geldi diýerse Türkmenistanyň daşyna. Mysal üçin Türkiýede diýmedim diýende diýeti 60 000 70 000 adam baran bolmaly. Mümkin o onça da ýokdur. Jemi 12 martda. Ine şonu minimal maksimal alan ýagdaýynda da şu 60-70 000 adam baran bolmasy ýa bizim halkymyzyň esasy bölegi Türkiýede ýaşaýar. Diýmek ikisine boşsaň Türkmenistanyň jemi hakyky saýlawga gatnaşan adamlaryň sany Türkmenistanyň içinde daşynda 275 275 adam bar. Onun 168 000'ü Türkmenistanyň içinde, 107 000'ü Türkmenistanyň daşynda. Ine 275 000 adam egerde resmi taýdan maglumatlary seretsek 8% bolay bolýar. Ýöne bizim aýdýan hakyky maglumatlarymyza seretsek 2 milyon 350 000 adam içinde ýaşap, 1,5 milyon adam daşynda ýaşap, jemi 3 milyon 850 000 adamdan bolsa şul takminan 13% bolýar. Ýani saýlawçylardan şol adamlaryň arasynda da adamlaryň nimetini ýaş ýetinjekleri aýyrsam, şo galan saýlawçy 18 ýaşdan we 70 ýa 70den ýokary ýaşa çelli adamlardan ine 13% bolýar. Diýmek, şol adamlar saýlawga gatnaşdy, şolum jem 13% boldy. Indi maňa aýdym, haçanla bir döwletde saýlawlar geçirilende 8% adam gatnaşan ýagdaýynda ýa-da goý diýeli 13% adam gatnaşan ýagdaýynda o saýlawlar bolýarmy? Ýa ýok. Elbetde ýok. Sebebi haçanla 13% gatnaşsa, diýmek 13% halky ırda, galan 87% halky ırda däldi. Garşy. Diýmek 87%'ın prezidenti saýlanmady. 13% adamyň prezident saýlandy, ýöne 87%'ın prezident saýlanmady. Diýmek, täze durmuşda şo täze prezident diňe 13% adamlaryň ýa-ni haklaryny isleglerini boýunça işler, ýöne 87% adamlaryň haklaryny isleglerini ýerine ýetirmese, ol bilen o haklaryny isleglerini. Ünlü söýerim. Şol saýlawlarda, şu resmi taýdan geçirilen saýlawlarda 275 adam gatnaşdy. Bizim elektron görünüşdäki geçirilen saýlawlarymyzda bolsa 408 000'den gowrak adam gatnaşdy. Diýmek, bizim saýlawlarymyz, geçiren saýlawlarymyz açyk we anyk bolýar. Çynlakay saýlawlar bolýar. Ünferin adamlar. Indi bu doğru masalaçylykda yeni masalaçylyga aýdyp geçeýin men. Ine
şol kezzap maşenikler Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedowyň bellenmiş taýlawlary geçdi. Bizim elektron saýlawlarymyzdan hem pes boluşlaryň. Birinciden şol Berdimuhammedow bizim halkymyzy iki ýere gaglady. Birinji şu saýlawlarda. Birinji Türkmenistanyň saýlawçylarynyň umum gatnaşan sany alınırly. Olar 97,93% diýdi. Ýöne hakykatdan hem bolsa resmi taýdan hasap etsek 8% boloý. Ýöne hakykat alsak onu 13% boloý saýlawçylar gatnaşdy. Jemi saýlawçy adamlardan. Diýmek, bular maglumatlary 7 gerek köpeltdiler. 7 gerek pripisk etdiler. Bolýa 2 gerek, 3 gerek, 7 gerek pripisk etdiler. Indi ikinji alan zady hem Türkmen halkyny hem bütün dünýäde bular Serdar Berdimuhammedowa 73% ýa 72,97% ses berildi diýerler. Ol hakyky saýlawlaryň sanyndan ýa berilen seslerden bir näçe gerek ýokary. Ýene bärde alındy. Şoň üçin saýlaw merkeziniň wekilleri we Serdar Berdimuhammedow we Gurbanuly Berdimuhammedow jenaýat işletdiler. Hükman suratda şular jenaýat çekilmeli. Konstitusiýa boýunça. Şoň üçin biz bu saýlawlary hasap edemzok düýünden we bu saýlawlar ýalan diýip hasap edýär. Indi üçüncü masalaçylyk näme? Ünsüyorum. Saýlaw merkeziniň açyk we çynlakaýyn saýlawlarymyza seredip, bizim geçiren saýlawlarymyza seredip, şular bizim saýlaw maglumatlarymyzy ogurlaýar. Ünsüyorum. Men genel gördüm, näçe bular derrew ýa-ni birinji gün nimäni çykarmadylar, netijelerini. Bizim saýlawlarymyza seredip, bizim maglumatlarymyzy ogurlap, bular saýlawlary ýa-ni öz maglumatlaryny korrektirowka etdiler. Ünsüyorum. Ine Ağacan Bekmuradow bizim saýlawlarymyzda 2,03% aldy. Hakyky saýlawlarda. Maksat Awdeşew 2,75% aldy. Maksat Murat Özgeldiýew 10,47% aldy. Berdimämet Gurbanow 2,5% aldy. Kagelli Saryýew 1,25% ses aldy. Umum seslerden. Babynat Meredow 1,94% ses aldy umum seslerden. Hydyr Nunaýew 2% ses aldy umum seslerden. Jemi şol Serdar Berdimuhammedow gyra aýyrsak, Murat Gurbanow gyra aýyrsak, şol Türkmenistanyň içindäki dalaşgarlar, pardon, 24,5% ses aldylar umum seslerden. Indi dedim, eger Serdar 72,97% ses aldy diýip goýsalar, onu olaryň maglumatlary boýunça 27,03% ine şu dalaşgarlar ses aldy diýerler. Biz bolsa şolar 24,5% aldy diýip aýtdyk bolýan, bular açyk üýtgelip 27% diýerler. Öňler Gurbanuly Berdimuhammedow bolanda bular ýa-ni 99% Berdimuhammedow aldy, o beýlik hemme galan dalaşgarlar bolsa 1%-ym ýa 1,3% aldy diýip görkezýärler. Şu edem şeyini görkezekdir. Ýöne biz şonu ýa-ni hakykaty görkezden soň bizim hakykatymyza göre öz sanlaryny goýdular. Dolu pripiska. Ine şondan men ýa bular Türkmenistany üstürmezler. Bular Türkmenistany diňe bet parçalasy sokarlar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, bizim geçirilen elektron saýlawlarymyz açyk we adalatly. Şoňa goşulun. Inniki saýlawlar 2 aprelde bolýar. 2 aprelde biz hemmämiz öz seslerimizi beririz. Ve öz prezidentimiz saýlar. Hakyky prezidentimiz. Biz prezidentimiz saýlan soň bizim hemme maglumatlarymyzy alyp Bidenyň gapysyna barmalan bolsa, Macronyň gapysyna barmalan bolsa, biz suwd edip Türkmenistanyň saýlawlary dol ýatyryp täze saýlawlar geçirer Türkmenistanda. Bunyň saýlawlary pripiska falsifikasiýa, boyun almaň, diýmän Serdar meniň prezidentim diýip. Ýalňyş. Bu saýlawlarda Serdar Berdimuhammedow
Gurbanly Berdimuhammedow bilen diňe wezipäni ugurlamadylar. Bular bizim hemme baýlyklarymyzy, hemme bizim haklarymyzy, hemme bizim seslerimizi, bizim toprağımızdaky hemme bolup geçýän wakalaryň ykballaryny, adamyň ykballaryny, bizim geleceğimizin ykballaryny ugurladylar. Inanın. Şonuň üçin biz bulary kabul edemzok. Biz öz saýlawlarymyzy geçirýär. Biz ikinji tapgyra geçýär. İkinji tapgyryň saýlawlaryny halkara jemgyýet gurulmasy urunýar. Olar öýler çykyş eder, olar öýler düşündirer, olar öýler maglumatlary berer. Ýöne ikinji saýlawlar gaty ýanky berk bor, gaty identifikasiýa berkirak bor. Sebäbi biz şu identifikasiýany bütün dünýä gurulmalaryna görkezmeli. Men size Dağla şäher hökmüne söz berýän. Hormatly watandaşlar, identifikasiýaňyzy berersiňiz. Şol identifikasiýa hiç kimin eline düşmýär. Men özüm personalny jogapkärçilik alýan. Sebäbi şol halkara gurulmasy maň geçirýär. Hemme ýanky bolan resmi taýdan maglumatlary. Şol maglumatlary men alyp, şu maglumatlary men Ýewropa Birleşigine we Amerikan senatyna, Biden'a, Göz departamentine hemmelerine özüm baryp maglumatlary görkezdim. Olardaky işleýän ýürüýti informasiýon servisleri bilen olar barlalar men ýanymda. Hemme maglumatlary, IP adresini, pasport nomerini, hemme zatlaryny we tasdiklarlar. Hem birinjini, hem ikinjini. Onu şolar tasdiklan ýagdaýynda biz saýlawlarymyza berk we biz olardan bizim saýlawlarymyza ikrar etmegini talap ederiz. Biz Türkmenistana barmagyny bize kömek edip Türkmenistana barmagy talap ederiz. Biz olara aýdarys. Ine Putin'e üns vermediňiz, şuraya betbaşçylyk getirdi. Saddam Hüseyn'e üns vermediňiz, şuraya betbaşçylyk getirdi. Kaddafi üns vermediňiz, şuraya betbaşçylyk getirdi. Ine şu adamam narkotik satyp Türkmenistan betbaşçylygyna saldy. Inni ugurlan getirip iki bolup bizim haklarymyzy, bizim tebii baýlyklarymyzy ugurlap Afganistan bilen narkotik satyp şu regionalny we bütün dünýä hup döreder şu adam. Şu adamlar. Kömek edin, biz şu ýerde demokratiýa guraly. Bizim halkymyz şunu saýlady, şunu bize ýerine tasdiklamany kömek edin diýip biz şolaryň wekilleri bilen Türkmenistana baryp şöyle täze halkymyz bilen ýollar açyp içine girip hemme halkymyz bilen saýlaw geçirer. Bu ýol ýuridik ýol. Bu ýol diňe kanun ýoly. Şoň üçin men sizin hemmeňizi haýyş edýän. Häzir bizim hukukymyz çözülýär. Bir oksuz biz şunu alyp bilýär. Berdimuhammedow. Olam 7 ýylda bir gelip bolýar. Şu momendi sypdyrmaly. Sizden haýyş edýän hemme işinizi taşlap 2 aprelde saýlaw bolar. Biz öňürekden başlar, öňürekden başlanmada kimde kim ýolly bolsa, ýa kimde kim Türkmenistanyň içinde bolsa, olar internetde keserler, eýderler, beýderler, şolar mümkinçilikler bolar ýaly. Biz hereketler eder. Türkmenistanyň içindekiler kime VPN gerek bolsa bize ýüzleriň biz VPN'leri paýlar. Biz paýlap dur, biz paýlap dowam eder. Şoň üçin hormatly watandaşlar, inni bizim ykbalymyz bizim elimizde. Berdimuhammedowyň eline däl. Bizim elimizde. Biz arkamyza Biden'ı, Macron'u ve beýleki jemgyýet gurumlary salyp Türkmenistan prezidentini ýykaýmasak, halk bolup bizim kellämiz galdyran oklar, halk bolup bize hiç adetlerini oklar. Hemme ýerde bizi gysyp otyrlar. Kanunlary 92-nji ýylyň adalatly konstitusiýasyny alyp bular diňe öýlerini, peýdatyny, öz peýdatyny çalşyp ýyrtyp ýamap, inni saýlawlara hiç kim gatnaşmady ýaly etdiler. Diňe öýleriniň görkezmesi bilen gatnaşar ýaly etdiler. Şoň üçin 2020-nji ýylyň konstitusiýasyny hatap alma. Hiç wagt. 92-nji ýylyň konstitusiýasyny tertmeli. Sebäbi bu çalışan konstitusiýalar diňe olary işleýär. Diňe bir adam üçin edilýär. Diňe bir maşgala üçin edilýär. Öň bir adam da inni bir maşgala Berdimuhammedow. Şoň üçin men hemmeňize Türkmenistanyň içindäki adamlara aýdýan. Umydyňyzdan gaçma, bizim arkamyzda häzir moment bütün dünýä demokratiýa galdy. Salar arkamyzda baryp
şol Gurban Gulyň çüýler. Biz jenayda çekerdik. Şonam saýlaw komissiýanyň ýolbaşçylaryny. İkinci aprel biz sypdyrmalýar, ikinci tapyr setleri. Egerde Serdar Berdimuhammedow utsa, onu biz boyun almaly. Egerde biz utsak, onu Berdimuhammedow boyun cinayet çekmeli. Ine şul hakikat. Saýlawlaryň identifikasiýasy gaty güýçli bolşy gerek. Öňküden beter güýçlenir sebäbi hemme maglumatlar bütün dünýä gurumalaryna gider we hemme suwutnamalar gider şuna. Haçan siz maňa ses berdiňiz. Onda men gürleýände şol bilen men arkamda milyonça adamyň sesleri bar diýip men gürläýär. Onu biz bir status alýar. Şu statusyň arkasy bilen biz batışlar etdiler. Biz Türkmenistana baryp ýollar açýar. Şu ýollar açmaya ine seyretmeýän. Biz ýollar açýar. Ine häzir bizim juridik ýagdaýda şansymyz. Şunu tutturmaly. Şondan men size haýyş edýän 2 aprelde saýlawlary her bir türkmen 20, 30, 50 türkmeni getirmeli. Hiç zatdan korkmaň. Saýlawlarda ses vermek sizin konstitusiýon borcuňyz. Berdimuhammedow prezident bolup halkdan haýyş etmeli şonu. Ine bizim konstitusiýon borcumyz şonu etmeli. Biz Türkmenistan građany bolsak, bizim üýt köşükligimiz biz ses vermeli. Kimi saýlajak bolsak. Ine häzir ikinji tapyr saýlawlarda ses vermeli. Hormatly watandaşlar, şunun bilen men öz efirimi torýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jantalyk arzu edýän, ikinji bilen adalatlyk we azatlyk arzu edýän. Men efirlerimden käwagt giýjak alýan, käwagt wagtymy çykyş edilemok. Dogry düşünün, ýaman alyp barýan işim köp. Oňdaşyndan türkmenler Fransaga geldiler, olar kömek edýän. Bir topar adamlar jaň edýär, olar regrowka edýän. Warşawadan, Germaniýadan, ýa-ni bizim watandaşymyz Ukrainadan. Şoň üçin wagt ýok, ýöne men çykyşlarym dowam ederim. Men giýjak alýan zatlarym ýeter. Sizin köp soraglaryňyz bar. Aýratyn çykyşlar bolar soragy jogap boýunça we ykysady programmamy we sosial durmuş programmamy size aýdar. Şunun bilen men efirimi torýan, hemmeňize birinji bilen jantalyk arzu edýän. Umumyňyzdan gaçmaň. Bir zady ýadyňyzdan çykarmaň. Prezident saýlanaýsyn. Biz halk bolup şo moment, şo sagatda, şo minutda täzen saýlap bilýär. Täze konstitusiýaň iň ýokarky organy türkmen halkydyr. Ine şoň üçin biz türkmen halky bolup, şular resmi taýdan tasdiklasyn, resmi taýdan näle beýlik taýdan tasdiklasyn, biz şo güni şolar çarşyp bilýär. Şoň üçin häzir saýlawlar gidip dur, sizin sesleriniz gaty wajyp Türkmenistanyň geljegini ýetdirýär. Inanın, biz dakansa gider şu meselede. Ya bizim şansımız şu. Sağ olun.